Men senin aşygyň gara gözli ýar. Daşa gitme ýanymdan. Görküňe ömürlük boldum haridar. Haridar men, baka kesýän janymdan. Men senin aşygyň ey açyk asman. Goýmadan päk bolsun ýüzleriň senin. Men senin aşygyň ey beýik insan. Goýmadama gülsün gözleriň senin. Men senin aşygyň ey gözel görnüş. Sehralar, tokoylar, deryalar, dağlar. Men senin aşygyň ey bagtly durmuş. Ajaýyp döwranlar, sapaly çağlar. Ey mukaddes ömür, ey eziz mihman, ey bilbil, ey bahar, ey şanly ýaşlyk, ey şöhratly görüş, belent merdiwan. Men size benniwan, men size aşyk. Ýok, hiç gaçan diýmerin men ýadadym. Namart bolsun kim gözlese bakana. Te ölüýünçem söýmek meniň adatym. Başdan söýmek üçin innim jahana.